Marynyň döwlet dükanlaryna un we ýağ paýoklary kadalaşdy. Lewapda paýok üçin adamlardan dirilik suwutnamasy talap edilýär. Un ýetmezçiligi sebäpli apreliň başlaryna Mary şäherine onlarça aýalyň gatnaşmagyna geçirilen protest çäresinden soň bu welaýatyň döwlet dükanlaryna aýlyk un we ýağ üpjünçiligi ýola goýuldy. Lewapda döwlet tarapyndan adam başyna ýeňillikli satylýan un we ösümlik ýagyny almak üçin raýatlardan özleriniň diridigi barada tasdiknama talap edilýär. Bularyň jekmejekliği barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Welaýatda protest bolundan soň döwlet dükanlaryna aýda berilýän paýok uny we ýagy ýygyderli berilýär. Käbir adamlaryň ýanwar aýyndan bäri hiç ýyl un almadyk diýýänleri bar. Dükanlaryň işgärleri şol adamlary dükanlara çagyryp paýok unlaryny berýärler diýip Azatlygyň bayramaldaky çeşmesi 14 aprelde maglumat berdi. Ýöne dükanlaryň öňündäki nowbatlar azalmaýar diýip çeşme maglumatynyň üstüne ýetirdi. Döwlet azlyk dükanlarynyň öňündäki uly nowbatlar Azatlyk radiosynyň paýtatly habarçysynyň 15 aprelde habar bermegine görä Aşgabatyň dükanlaryna da saklanyp galýar. Onun sözlerine göre şu günler paýtagyň ýaşaýjylary towuk buğduny, ösümlik ýagyny, şeker we towuk etini satyn almak üçin döwlet dükanlaryna nowbaty durýar. Hususy dükanlarda bir näçe esse gymmat bu harytlary almaga köp adamlaryň güýji ýetmeýär diýip bayramaldan habarlaşan çeşme unyň we ýagyň gytçylygy barada goşmaça maglumat berdi. Şonuň üçin halk ertesi gün üçin 20 sagat öňünden nowbat berýär diýip Aşgabatlyk habarçymyz bir gün öňünden nowbat berilýän bir näçe döwlet dükanynyň belgilerini uratdy. Türkmenistan soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri synçylara görä 29 ýyllyk taryhyny iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirip gelýär. Ýurt içindäki habarçylarymyzyň we çeşmelerimiziň maglumatlaryna görä koronavirus global pandemiýasynyň fonuny ýurtda adyk üpjünçiligi hasy agyrlaşdy. Lewapda karantin çäreleri hemde etraplaryň arasyndaky hereketiň çäklendirilmegi şu günler dowam edýär. Bu adyk harytlarynyň gytçylygyna täsir ýetirdi diýip 15 aprelde beýleki bir habarçymyz Lewapdan habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Lewap welaýatyna da ilata döwlet tarapyndan adam başyna ýeňillikli satylýan un we ýağ normalary boýunça talaplar güýçlenýär. Indi raýatlar döwlet tarapyndan berilýän un we ýagy almak üçin hojalykdaky adamlaryň sanawyny hemde ol adamlaryň diridigi barada tasdiknama almaly edildi. Lukmanlardan guwahat alyp etrawyň durmuş üpjünçilik edarasyndan hat almaly we bu hatlary etrap sowda edarasyna tasdiklatmaly diýip habarçy aýtdy. Soňra şol raýata 3 kilogram un we 1,5 litrlik arassalamadyk ýağ veriler aýda bir sapar diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi.